Hormatly prezidentimizin dörediyen mümkinçiliklerinin netijesinde türkmen telekeçileri halkymyzyň ýokary hilli önümleri bolan isleglerini kanagatlandyrmak ornuna tutan ýerli zähmet çekýärler. Hünärmenler daşary ýurtlardan getirilýän harytlaryň ornuny tutýan hemde eksport ogurly önümleri öndürmek, şeýle-de ýylatyň iş bilen üçinçiligine goşunt goşmak babatda ul üstünlikler gadanýarlar. Mary welaýatynda ýerleşýän gerçek haryt nysanly aýakkaplary öndürýän kärhanada da işler sağlaşykly ýola goýulyp ýokary görkezler gadanylýar. Gerçek haryt nysanly aýakkaplary öndürýän kärhanada häzirki zaman tehnologik enzamlaryň kömegi bilen dürli ölçekdäki aýakkaplaryň köp sanly görnüşleri öndürilýär. Kärhanada öndürilýän önümleriň hilini ýokarlandyrmak we görnüşlerini artdyrmak, şeýle-de iş orunlaryny köpeltmek boýunça işler ýygy giderli alınıp barylýar. Häzirki wagtda kärhanada iş orunlarynyň sany 650-den geçýär. Önümçilik kuwaty ýylda 20 million jübit aýakkap öndürmäge niýetlenen kärhana 14 bölümden ibaret bolup, olar häzirki zaman tehnologiýalary bilen enzamlaşdyrylandyr. Bölümleriň her birine işleriň dürli tapgyrlary ýerine ýetirilýär. Dogrowap kärhanada öz işine ökde hünärmenler tarapyndan illeşlerimiziň isleglerini öwrenmek we patyllaryň aýratynlyklaryny göz öňünde tutmak arkaly dogrowap gelişikli we rahat aýakkaplaryň dürli görnüşleri öndürilýär. Gerçek haryt nysanly önümleriň sanawyny esasan ýeňil aýakkaplar, günnelik durmuşda giýilýän aýakkaplar, mata kowuşlar, lukmançylyk idaralarynyň işgärleri üçin aýakkaplar we başga da dürli maksatlar üçin niýetlenen aýakkaplar bar. Hünärmenliň bellemegine görä dogrowap kärhanada ýylyň 4 pastynyň her birine geýmek üçin ýörüten niýetlenen aýakkaplaryň 700-den gowrak görnüş taýýarlanýar. Olaň üstü okuwçylar we talipler üçin niýetlenen şeýle-de sport aýakkaplarynyň täze görnüşleri bilen ýetirilýär. Gerçek haryt nysanly aýakkaplar diňe bir içerki wagtda alyjylara hödürlenmän eýsem daşary ýurtlarynda eksport edilýär. Häzirki zaman dünýä tejribesini öwrenip, dogrowap tehnologiýalary we iş usullaryny önümçiligi ornaşdyrýan kärhana hünärmenleriniň önümçiliginiň täze urlaryna da oňy netijeler gadanjakdygy iki uçdydyr. Hünärmenler döredilýän giň şertler üçin hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyza, türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza hoşallyk sözlerini aýdýarlar.